I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl. Beh, demek sizem telefon goýup durlar. Jaň edip göreýin-de şuny. Keýwany, bir çaýjagaç demlesene, gantjagaç bilen neme edeýin-le. Hop! Nirä gitdiň? Äý. Beh. Alo. Alo. Hawa. Salowmaleýkim agam. Waleýkim inim. Tm kartda telefon goýupsyňyz agam. Hawa, hawa goýdum. Telefonyň kemi näme? Aý, kemi. Kemi gül ýaly. Telefonyň degimi barmy? Udar sudar görünmi? Aý nätdiň-aý inim? Men näme o maşyn satýan, o telefon satýan-a. Originalmy telefonyň agam? Aý, Wetnamda inim. Wetnam bilen nähili bolýar agam? Wetnam bolanda bol original bolýar. Bor agam habarlaşarys agam. Bolýar bolýar inim sag bol. Kitaýski zyrlaý telefonam soň gör. Aý, bularam ýatyrjak däldir-dä. Alo. O, agam, salowmaleýkim. Aý, waleýkim essalam-ow. Ýüregimi ýardyň-aý inim. Gowumy agam, ýagşymy? Çaýnekdäki gawun okara çemçe hemmesi gowumy öýdäkiler çaga çuga. Ýagşy Hudaýa şükür. O, neme agam, tomakarda telefon goýupsyňyz, barmyka? Bar gerekmi? Nememi? Ekran zat özüňki çalşylan zat dälmi? Udar sudar ýok dälmi degim tegim? Näme inim dilleşdiňmi ýaňa bir jaň etdi. Jan inim men maşyn satamok how telefon satýan telefon. Hä telefon satýaň düşünýän ol ýöne kemi soraýan zarýady alşy gowumy? Nememi agam telefonyň originalmy? Wetnam wetnam. Wetnam? Ýok agam sag bol taňry ýalkasyn. Sagym aýtjak. Aloýe. Näme? Ýok, alýo diýýän. Kime samsyk jaň edýämi? Salowmaleýkim. Hawa, neme? Şu Tama karta telefon goýupsyňyzlaý. Hawa, nememi? Originalmy nähili ýagdaýy? Aý, Wetnam-da inim. Wetnam? Hawa, Wetnam. Ha, ýatýanmy? Ýok-ow, Wetnam. Ha. Näme diýýäň? Beýtmem! Nähili adam aýdýar? Wetnam. Näme beý onnoň şo Beýtnam telefon bar-a. Zarýad saklaýyş zady gowumy? 100% alýandyr-a zarýad. Aý ýog-a inim. 200 prosent alýa, 200. Ha? Samsyk bolduň öýdýän-a.